durmuşu öwrediýän tymsallar. İşe işgär bolup ýapyş. Alma höwesek jomart baýlan biri döwrüniň tanymal sopysyny görmek hemde ondan maslahat soramak üçin ýer-täherde ýola şaýlanyp sopluň bolýan hanakasyna barypdyr. Giň howlyň içinde odun çapyp duran ojadan başga janly jemenine göz düşmändir. Baý şol gojaň ýanyna baryp, bu hanaka ören ulekeni. Maňa ussat pir gerekdi. Men onu nereden tapyp bilerini sorapdyr. Oja daş töweregine seredipdir. Soňra bir sellem gözlerini ýumyp duruşyna pikirini ýaňzydypdyr. Edil häzir onu hiç yerdenem tapyp bilmersiň. Baý adam bu jogaby örgökden gelipdir. Näme ol uzak bir ýere ýola düşdümi diýip geňalçylyk bilen sorapdyr. Ol hiç ýere de gidenok. Ol sizin öňüňizde odun çapyp dur. Odun çapýan adam pir däl, odunçudur. Eger size goja pir gerek bolsa, hanakan içine girin. Hem de şo ýerde garaşyň. Pir sizi hökman kabul eder diýipdir. Baý, bu gojaň nämeler aýdýanlygyny öňlü saýgarmasa da, garaşy beriň diýen sözi eşden soň, aýdylan ýerde irkke bolup durupdyr. Bir haýukdan soňra goja ussat pir libasyna oň öňünden çykyp baý garşylapdyr. Ulluňyza taýýar, näme hyzmat diýip goja pir oňa ýüzlenipdir. Baý bu pir bilen elleşip görüşipdir. Ýöne pir eşigine girse de oň ýanky odunçudygyny ýüzünden tanapdyr. Size hormatym bolsun, nähil soraglaryňyz bar diýip goja pir gurrumy dowam edipdir. Baý, size berjek soraglam ören köp. Ýöne mundan başga bir zadan yklasym gelýär. Siz ýanky odunçu dämi näme diýipdir. Goja pir: "Ýok, men häzir ol odunçu däl. Inni ýagdaýlar üýtgedi. Men bu wagt ýöneköý adam, hemde şu hanakan ussady. Bizim ýüzümiz meňzeşem bolsa, ol odunçudy. Men bolsa ussat" diýip jogap beripdir. Baý bu ýagdaýa geňirgenipdir. Hiç düşünüp bilmändir. Üýne gelenden soňam bu hakda kän pikirlenipdir. Ahiri hyzmatkärin çagyryp bolup geçen wakalar gurrun beripdir. Hyzmatkär hiç zat bolmadyk ýaly jogap beripdir. Bu ýerde geň galarlyk ýagdaý ýok. Odunçom, ussadam, şol bir adam. Ýöne ol odun sapanna iýe hakyky odunçu bolup ýerişýär. Ders berenni sapaga hakyky ussat bolup ýerýär. Her amala özüni tutuşlugyna bagyş edýär diýipdir. Ansan haýsy işe ýapşanna da durky ýürmegi bilen şoňa berilmegi başarmalylar. Hiç kim ýazgydy üýtgedip bilmez. Serkerdelen biri agyr ýygyn bilen gelen düşmana garşy çykmak üçin eskerlerini töweş meýdanyna çykarypdyr. Düşmanlaryň sany bulunkudan epesli agdyk ekeni. Epet manjanyklar, gorkunç naýdalar, hatar piller, düýeler eskerlen hasam howuny basypdyr. Serkerde bu düşmany ýeňjekdigine anansa da eskerler dogula düşüp bir neme ejizläp başlapdyr. Oşunyň ruhy ýagdaýyny sazlamak, olary töweşe ruhlandyrmak üçin serkerde şo ýerdäki bir okumuş adamy ýanyna çagyrypdyr. Eskerlerini töweregine jemläpdir. Eskerler hiç kim ýazgydy üýtgedip bilen ok. Ene meň elimde tylla şaýlyk bar. Oň bir ýüzünde ok ýaýyň suraty, beýleki ýüzünde iki tarafa bakyp duran laçynyň suraty bar. Oy aramyzdaky iň okumuş adam
bu şaýlygy göge sülsün. Eger şaýlyk ok ýaýly ýüzüne düşdi, biz hökman ýeňeriz. Takdir bizim tarapymyzda bolar. Eger laçyn guşul tarapyna düşdi, onu biz ýeňleriz. Belki uruşmagyň hajatan bolmaz diýipdir. Okumuş adam tylla şaýlygy göge sülüpdir. Hem de aýatyny açyp görkezipdir. Ok ýaý. Diýmek, ýeňiş bizim tarapymyzda bolmaly. Eskerler bu arama şeýle bir ruhlanyp durlar. Düşmana sary at goýup, olary külpeye etipdirler. Ummasyl olja eýe bolup durlar. İzarna gaýdyşyn eskerlen biri serkerden ýany bilen gelýän ekeni. Ol serkerde bakyp, "Dogrudanam ýazgydy hiç kim üýtgedip bilen ok ekeni. Biz az sanly bolubam, sany biýmeçwer, agyr ýygyndan üstün çykdyk" diýipdir. Serkerde, "Howa, ýazgydy hiç kim üýtgedip bilmez" diýip ýalgarypdyr da, eskerlerini töweşe ruhlandyran tylla şaýlygyny aýatyna ýene bir töwra asymlapdyr. Şaýlygyň iki ýüzünde de ok ýaýyň suraty bardy. Käkiligiň güwäligi. Ir döwürlerde ýol urup ýören galtamanlaryň biri kerwanyň öňüni bekläpdir. Ählisiniň oş golanlaryny talapdyrlar. Kerwan näkilen bolsa, ganyna galmak üçin tüdönekletip başlapdyrlar. Kerwan maşy bu galtamanlara üdülünp ýalbarypdyr. Her kimiň ýygyna bala çagasy, gözüni dikip oturan perzentleri, ýene atalary, söwür ýarlary bar. Zadymyzy alsaňyzam, janymyzy halat edin diýipdir. Emma bir ehim galtaman it ýylgyrşyn etipdir. Gözlerine bolan bir zerre şefagat ýalpyldygy peýda bolmandyr. Her näçe ýalbarsa da bolmajagyna gözü ýeten soň kerwan maşy baýryň depetindäki iki sany käkili görkezip, "Goýanny holduran iki käkilik siziň adalatsyzlygyňyzyň, zalimligiňiziň şaýady bolsun" diýipdir. Galtaman maşy bu ýagdaýa ha-ha-haýlap gülüpdir. "Hay sene pankellekeniň, heyem käkilik emmir şaýat tutularmy" diýipdir. Hemde olary zabun dara oljalary sürüp ekilipdir. Aradan bir näçe ýyllar geçipdir. Bir gün şol sebitiň sözi ýörgünli emiri uly toý tutupdyr. Emmelen hökman toýa görünmegini towuk edipdir. Uludan saçak ýazylypdyr. Ýaşlygyna ýol urup ýören şol galtaman maşam toýda bar ekeni. Dürli dümen naz-nygmatlar ortaga goýulypdyr. Datly tagamlar, süýjü naharlar, göwün küýsen zatlaryň tapdyryp duran eken. Şo wagt saçaga iki sany gowrulan käkilik getiripdirler. Bu käkilikler görüp, galtaman maşy ýene gülmäge başlapdyr. Emir bu ýagdaýa geň galypdyr. Oň sebäbini sorapdyr. Galtaman maşy, "Ýaş kam ýol urup ýörken bir kerwene sataşdyk. Şonda kerwan maşy, malymyzy al, janymyza degme diýip her näçe ýalbarsa da üns bermänlik. Şonda o tentek baýryň depesindäki iki sany käkili görkezip, şu kisi bize şaýat bolsun diýipdi. Şu wagt iki sany käkilik gördümde şonu ýatlaýdym diýip gülküsini dowam edipdir. Emir bu zalimliga sebäp bolan galtaman maşyny onuň ähli hemşerlerini tutturupdyr hem jezalandyrypdyr. Hudaýyň adalaty hasyl edişini haýran galypdyr. Käşir, yumurtga we kofe dänesi. Ýaş gyzlaň biri kakasynyň ýanyna durmuşda duş gelýän käbir kynçylyklary ýeňmegiň kynçylygyndan zeýrenipdir. Olara garşy durardan ejizligini, boyun bolmakdan başga çykalgasynyň galmanlygyny, her bir zada janyny ýakyp ýörmekden iýrenligini aýdypdyr. Kakasy gyzyny aşkana çagyrypdyr. Sebäbi ol aşpez bolup işleýän eken. Ol 3 jamy suwdan dolduryp, gazgyn oduň üstüne goýupdyr.
destine 3 tabagam qaynap başlatdyr. Kakasy birinji jama käşir, ikinjisine yumurtqa, üçüncüsine bir näçe kofe dänelerini atypdyr. Soňra gyzyna bakyp, "Hawa nämeler görýän?" diýip sorapdyr. Gyzy käşir, yumurtqa hemde kofe diýip jogap beripdir. Kakasy bu jogap bilen çäklenmändir. Käşir ille we dadyp görmegi gyzyndan sorapdyr. Gyzy kakasynyň diýenine edipdir. Ol käşiriň qaynap mazary bişenligini hemde bismekden ýaňa salparanlygyny bilipdir. Soňra yumurtgaň gabygyny aýyrmagy tapşyrypdyr. Yumurtgaň içi ağa ak ýerine, sarysy sary ýerine gatapdyr. Soňra kofe dänelerini barlap görmegi sorapdyr. Gyzy ajaýyp tagamly kofeäni başyna çekipdir. "Men bulan ählisini hem dadyp gördüm. Ýöne bular synamak bilen men meselämiň näme daxily bar?" diýip gyzy dillenipdir. Kakasy gyzynyň başyny sypalap, "Gyzym, käşir, yumurtga hemde kofe üçüsi şol bir garşylyk gördi. Şol bir kızgınlıkdaky qaynaq suwda deň mukdarda saklandylar. Ýöne olan hersi bir-birinden tapawutly ýagdaýa geçdiler, özgördiler. Görmeýämiň, käşir ilki wada berk, ter hem güýçlüdi. Ýöne azkem suwda gaýnany bilen mysar garly, ejizledi. Yumurtgaň daşky gabygy içindäki suwuklygy şo duruşuna saklaýady. Ýöne şol suwukluk qaynaq suwuň kızgınlygyna uçuranyna suwuklygyny ýitirip gatap garly. Kofe dänelerini seret. Ol öz tagamyny birjigem ýitirmedi. Gaýta suwuň öz renkini hemde tagamyny üýtgetmegi başardy. "Han sen aýt. Eýsemde sen daşyndan ter hemde sagdyn görnýän, ýöne sehel kızgınlyga, dartgyndylyga, kynçylyga düz gelmän, destine mystarýan, güýjüni erkini giderýän käşirmi? Ýa-da sen yumşak gögünli, ak ýürekli, ýöne müşgüllükler gabat gelenne gatayan hem berkeyen, gatap galyan yumurtgamy? Edil yumurtgaň daşky gabygyny, daşky kesbini üýtgetmek ýaly daşyňdan göräýmäge alla näme bolsaňam suw ýaly ýüregiň gatap galyan yumurtgamy? Ýa-da sen ihlasy, zanny tebigaty bilen suwuň özüni özgördiýän kofe dänelerimiň? Görmeýämiň, ol suwuň özüne hem renk hem tagam berdi diýipdir. Eger sen kofe däneleri ýaly bolsaň, duş gelýän her bir ýagdaýy, töweregiňdäki ýagdaýlarym has gowluga tarap özgörtmäge ukyply bolarsyň. Oýlanyýdym diýipdir. Halat edilenine degýän ömür. Humam 14 ýaşyna ýetenne kakasy ony ýany bilen uzak ýere gezelenje alyp gidipdir. Ýol şaýlaryny kemsiz tutup Barmaly şäherine ulluqan gäm arkaly aşmanlyklar üçin Kenaryaqa şäherine gelipdirler. Olar gämi durulgysyna ýetipdirler. Ýolagçylar ýerli ýerine geçenlerinden soň gämi ýüzüp başlapdyr. Humamyň enatasy garwanmaga oturupdyr. Bileti gelji, özüne çekiji deňiz täsirindigi Humamy gämiň garasyna alyp getiripdir. Ol asman bilen zeminiň utgoşýan gög renkine hayran galyp seredipdir. Töweregi synlapdyr. Gämiden boynuny uzadyp deňiziň içine göz aýlapdyr. Şeýdip durqa ol birdenkä gereginden artyk egilip gämiden aşağı kaçıpdyr. Ol sesiniň ýetdiginden kömek edin diýip gyýgyrypdyr. Şo töwerekde duran ýaşy 50 golaýlan syýahatçylaryň biri halat edis ursakçasyny giyip derhal özüni deňze oklapdyr. Baryp bir eli bilen Humamy saklap, beýleki eli bilen gäme tarap ýüzmäge başlapdyr. Muňa çenli gämiň öz işgärlerim gelip ýetişipdir. Şeýdip Humam sözüň dolmansynaky günü gelen bir beladan amansypdyr. Halat edilen madyna Humam enatasynyň ýanyna baryp olardan ötünç sorapdyr. Soňra minnetdarlyk bildirmek üçin halasgaryny gözläp başlapdyr. Ol
ölmezlik bolan eşigi bilen bir sütünü arkasyny diýräp oturan eken. Umam oň ýanyna baryp, "Men size nähili minnetdarlyk aýtjagym bilemok. Siz meni ölümden halat etdiňiz. Taňry ýalkasyn" diýipdir. Ol adam Umama garap, "Ey oglum, men diňe ýekeje zat arzu edýän. Olam, sen galan ömrüň seni halat edenime dege gördün" diýipdir. Umam bu sözleri ömür boyu ýadyndan çykarmandyr. "Ýogsa da men sizden hem sorap göreýin. Siziň ömrüňiz bir halat edilenine diýýändir äherne. Sen bu durmuşda üstünlükle aşağına öz barmak ýyzyny goýmak üçin ýaşaýansyň. Durmuşy has güzelleşdirmek üçin ahlasyň gaýgyrmajakdygyny ýüregiňe düwensiň. O zatlary başlasyň gelýärmi? Şuňdan hop şu pursatdan başla. Özgörmek we özgörtmek üçin ýol kändir. Ýöne garaňkylyga müňgede gargynanyňdan ýagtylyk üçin ýekeje şem ýapmak haýyrlydyr." Bagtyň bahasy. Siz ýaşap ýören bagtly durmuşuňyzyň gadyr hymmaty hakda pikir edip gördüňizmi? Yatara turara jaýyň, demiň diňjiň alary öýüň, ojagyňda gaýnap duran naharlyk gazanyň, öýüňde ýorgan nüşegiň, egninde bir lay egin eşigiň bar bolsa, onda sen baýsyň. Kifäňde geregiňi alary puluň, sandygyňda günüňe aýlara gazanjyň bar bolsa, hemde şoň ujundanam gassagly günüň üçin az uluk tüýşürip bilýän bolsaň, onda sen baýlan birisiň. Bu ýerden sagaman öýren bolsaňyz, siz ulun nygmaty eýesiňiz. Öý ýylyňyz abadan, ýurduňyz asuda bolsa, uruş tüstesi gözüňizi awatmadyk, fitne gowasy ýüregiňizi ajatmadyk bolsa, garaňky zyndanlarda tenhalyk tagamyny dağıtmadyk bolsaňyz, onda siz bagtlysyňyz. Mekteplerde iğne gany bilim alýan bolsaňyz, meçitlerde arkaýyn namaz okuyan bolsaňyz, ýollyza herkesden arkaýyn gezýän bolsaňyz, nahat daralma gorkusy ýok bolsa, onda siz bagtlysyňyz. Ýene talaňyz, çağalaňyz, maşgalaňyz bilen bir ojakdan agzy bir öýrýän bolsaňyz, onda siz bir baryň ýalkan benneleriniň birisiňiz. Yürekden ýylgyryp bilýän bolsaňyz, nygmata şükür edýän bolsaňyz, diýmek siz tapylgysyz nygmatyň başynda otýursyňyz. Dünýäde milyonlarça adam bu ýagdaýy isleselerem başaryp bilýän nälerler. Siz ýene-de köp zatlar hakda oýlanyp, nä derejede uly bagtlydygyňyza göz ýetirip bilersiňiz. Eger şu ýazgylary okan hemde oňa düşünen bolsaňyz, onda siz okumak we düşünmek diýen iki sany ulun nygmaty eýesiňiz. Eger siz şu ýazgylary okan bolsaňyz, onda dünýädäki okap ýazyp bilmeýän adamlardan bagtlydygyňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Özüňi kämilleşdir. İşine gümra bolup oturan kakasynyň nazary birdenke kompýuteriň maşynyna käýinjiräp oturan ogluny düşüpdir. Körpe ogul nämedir bir zada gaharlanyp, "Näme üçin menki bolan okka" diýip şunu bilen güýmenjesine çümen ekeni. Kakasy oglunyň ýanyna barypdyr. "Seni biňjalyk edýän zat näme? Haýsy zat bolman nur?" diýip sorapdyr. Oglanjyk kompýuterdaky oýuny görkezip, "Men hällen märi kompýuterda futbol oýnap otýur. Ýöne her näçe çıtraşsamam, ine şu topory utup bilemok. Oýunyň sazlamalaryna girip, şu toporyň oýunçylarynyň güýjüni petelsem, belki maksadyma ýeter" diýip ogly kakasynyň güýdüne bakypdyr. Utulýan bolsaň, ýa-ha olar senden ökdedir. Ya da sen heni nähili oýnamalygyny dol öwrenen närsiň, özleşdiren närsiň. Sen öz ýeňdeşini boyun alasyň gelen okmy diýip, kakas sözüni dowam etipdir.
Ýöne her gezek utulongda harçyny işläp durmalylar. Darygdygyňça pikirleniş ukuyuňam daralar. Hemmelerden nämedir bir zat öwrenip bolýar. Utmak üçin bolsa mikirlige ýüzürmek öwdäl ahyry. Şu wagt kompýuter oýunyna şeýsen, durmuşda da hemme zady şeýdip düzedip bolar öýdüp pikir edersiň diýipdir. Men bu ýerde hiç hile ýüzürmedim. Ondan bu bir ýöne oýun ahyry. Men diňe olan güýjüni peselsemem ýeterlik. Şonu utup bilerim. Egerde fazlamalarda şeýle mümkinçilik bar bolsa, onu ulanmaga da ýarymyz barlygy diýip, oğlum öz raýyndan gaýtmandyr. Egerde fazlamalara girip, oýunçylaryň güýjüni peseldip ýa artdyryp bolýan bolsa, gel bu işe başgaça çemeleşelik. Biz öz güýjümizi, aklymyzy, ihlasymyzy garşydaş toporyň güýjüni peseltmäge däl, öz toporumyzyň ukuyup başarnygyny, güýç gaýratyny artdyrmagy gönükdirelik. Üstesine oýunyň käbir inçe tilsimlerini öwrenelik. Şeýsek biz bu oýuny halal utdygymyz bolar diýip, kakasy oğluny bu mesele başga burçdan bakmagy öwredipdir. Oğlu kakasynyň bu sözlerini eşitip, begencini makullamak bilen başatypdyr. Kakasy ýylgyrypdyr da, biz käteler nämedir bir zatdan asgyn gelip, aljaran halatymyzda kilebiň ujuny ýitirip, ters tarapyndan marmaga inni etmelidirler. Has ulu utuş gazanmak üçin energiýamyzy bäsleşlemizin güýjüni peseltmäge däl, öz güýjümizi artdyrmaga sarp etmelidir diýipdir. Zihini ihlas atýar. Okuwçylaryň ehlisi nämedir bir zada meşgul bolsa da, aralaryna biri hiç zada güýmenmän, gözüni bir nokada dikip oturan ekeni. Mugallim ol okuwçydan hiç zada başgalarman oturmagynyň sebäbini sorapdyr. Sen näme üçin boş otyrsyň? Tapaň ahyryna kimde nähil zihiniň bardygyny ýüze çykararsyň. Ýasan ýa-da ýazan zadyň muňa tutar, makul jogap bolar. Enidem giýişdäl, başla diýip, mugallim oň ýüzüne bakypdyr. Ýoldaş mugallim, mende hiç hili zihin ýok. Men diňe tabşyrylan ýumuşy ýerine ýetiräýmesem, kimdir biriniň ünsüni çeker ýaly, ukuyup başarnyň ýokdugyna göz ýetirdim. Menden köp zada araşmaň diýip, müýünli ýüzüni aşağı salypdyr. Bu mümkin näme? Ya sen zihinli, ya da dünýäde hiç kime meňzemeýän ýeketäk adam diýip, mugallim okuwçysynyň ýüzüne seredipdir. Ýeketäk diýäňizmi? Nädip men ýeketäk bolýakam diýip, okuwçy geňirgenipdir. Sebäbi dünýäde zihinsiz dogulýan çaga ýok. Her kimde nähiller bir zada ukuyup zihin bar. Her insan bir daragtdyr. Ya saýasy bilen hezil berer, ya da miwesi bilen. Eger desen, häzir çenli özüňi zihinsiz hasaplanmorsaňam, bu sen gömükdüňi däl, öz ukuyup başarnyklaryň hakda düýpli pikirlenmäniň görkezýär diýip, mugallim okuwçysynyň başyny sypalapdyr. Tebigaty synlaýanna bir zatlar ýazmak isleýän. Ilme galam alýan, ýöne sözlemi sepläp bilmän, bu pikirimden sowaşýan. Menne ýazmaga da zihin ýok diýen. Käteler bir zatlar düzesim gelýär, ýazasym gelýär. Gerek ýarak zatlarmy jemleýänem, ýöne başlamagyň ebeteýin tapman. Ýa-da bir başlasamam uğrup bilmän, o pikirimdenem dänýän. Menne zihin bolan bolsa o zatlar bir eýän bitirerdim diýänlikdir. Düşnükli diýip mugallim ýylgyrypdyr hem sözüm dowam etipdir. Onda sen özüňde zihin ýoklugyndan zeýrenmede, bir işe uzak dümtünüp bilmeýändiňi, sabır kanagadyň azdygyny boýnuňa alyp, ukuyup zihin gymmatbaha göwherler ýalydyr. Göwher daşlaryny kazanmak isteseňem, ýa daglary köwlemeli, ýa da çuň deňizden düýbüne çümmeli bolýar. Zihini ýüze çykarmagyň ýolum huç şeýle. Öz üstünde köp işlemeli, ihlas etmeli, ýöne ýaltanmaly, darjaşmaly, her ýyl ýa dönmeli. Arzulaňa wepaly bolmaly. Tehel müşgüllik ýüze çyksa, ondan ýüze urmaly. Bir zada höwesiň mami, diýmek şo zada zihiniň mardyr.
Sebäbi zehin seni şol işi bitirmäge iterip durýar. Onsoňam az bolsun, uz bolsun, her eden işini kämil ýerine ýetir. Ýalňyş ýolly keyik deýin çapanyňdan dogry ýolly pastyl ýaly ýüre öňe ilerlemek has dogrusydyr diýipdir. Mugallimyň bu sözleri okuwçysyna ýaşy ugrukdurjy bolupdyr. Ol destine öz halayan işini, zehinin höwes arkaly salygy berýän işini bitirmäge girişipdir. Durmuş sapagy. Bir adamyň 4 sany ogly bar ekeni. Kakasy olara da öz hereketi, pähimli sözleri bilen öwüt ünne berer ekeni. Bir günem ol ogullaryna durmuşyň her menziline, her pursadyna peýdasy degijek bir sapagy bermek isläp, hiç wagt ogul hara netije çykarmaň, ýagdaýlara ýüzlöý seretmäň diýipdir. Ol 4 oglunam ýanyna çagyrypdyr. Şu ýerde ençeme menzil uzaklykda, plan ýerde äpet bir daragat ösüp otýar. Şol daragty oňa synlaň hemde o hakdaky pikiriňizi aýdyn diýip sargapdyr. Ogullaň dördüsem uzak ýoly rowana bolupdyrlar. Herzi öz saýlan ýoly öz ugry bilen gidipdir. Ýylyň ahyryna ählisiniň başy jem bolanyny kakalary olardan gören zatlary hakda. Esasanam şol äpet darag takda gurrun mermeklerini sorapdyr. Ulogly olagaç bit gelşi kem uğru bir zat ekenini iptir bolin ikinji ogul ör gökden gelipdir. Oýawer asla beýlede o daragta ýaşyl ýapraklara çümüp otýar diýipdir. Üçünji oglum bulan gurrunlaryny geň alypdyr. Siz başga ýerdäki daragtyň gurrunyny diýäňiz öýdýän. Men görümde ha o darag o odan gullere basarnyp töwerege gelşik berip duran ekeni. Gulleriniň hoşboý ýysy bolsa her kimseň göwnüne hoş ýakýady diýipdir. Körpe ogul öz sözleri bilen bu daragatyň gurrunyny jemläpdir. O daragatyň datly miweleri bar. Taýasyny düşlän adamlar tüýjü miwelerini nip dem diňslaryny alyp onsoň ýola düşýärler diýipdir. Şol bir daragat takynna her oglun bir-birinden farkly pikirleri bar ekeni. Kakasy ogullarynyň gurrunlaryny diňläpdir. Hemde muň hikmetini düşünüripdir. Siziň her biriňiz onu dürli pasylda görüpsiňiz. Ul oglum gyş pasyna görüpdir. Ikinji oglumyň gurruny ýazdan habar berýär. Üçünji oglum Tomsda baran bolmaly. Körpe oglum bolsa hasylly güýde görüpdir. Gutşoň çynem her bir daragta ýa-da her bir şahsa baha berjek bolsaňyz, oň diňe hut şol mewzumindäki ýagdaýyna görä baha beriň. Diňe gyşdaky ýagdaýyny görüp oňsaňyz, bahardaky owadanlygyny, tomuzdaky saýalaryny, güýdäki miwelerini görmezlige sallygymyz bolar. Beýtsek, olar hakda dogry sagdyn düşünje eýe bolmaz diýipdir. Diňe bir şahs ýa-da daragat babatyna däl, durmuşyň her pursadyna da şundan ugralmak gerek. Ömrüňizdäki birje ýagdaýlara esaslanyp, tutuş durmuş ýa-da geljek hakda kesgitli netije çykaryp bolmaz. Gyş ýaly görnýän käbir ýagdaýlaryň ýyzyndan bahar jemally bagtyň gülüp bakýanlygyny ýadyňyzdan çykarmaň. Ene ýüregi. Şol gün işden çykanda öýlençi geldi de dünýäni suw siletdi. Üst başym mazaly edilipdi. Öýe girenimden dogonlum saýawanyň ýadyňdan çykarmaly ekeniň diýip iýgendiler. Garry enem hem atamam olaň hörpünden otdy. Ýaşdyň ýanşa garaşyp soňra ýola çykmaly ekeniň diýdiler. Kakamam öz gezegini iýgesini sürtüp galdy. Ýaşa edilip dümeglersiň bolyn, bu bolşyň yaramazlygyna şonu düşünüp galarsyň diýdi. Şo wagt ejem ýanyma geldi. Hemde suw sarkyp duran saçlarymy sypalap, oglum öýe gelýänçe ýaş birazrak garaşaýmaly näme diýdi. Ene ýüregi şeýle bolýar.
bilmek. Mugallimlaryň biri öz taliplerinden dünýäň 7 täsinligi hakda pikirlerini bilmek isläp, özleri üçin iler tutýan 7 ajaýyplygynyň adyny ýazmagy talap edipdir. Pikirler dürli hem hatta umumy kabul edilenlere de çapraz çykypdyr. Hindistanyň Taj Mahali, Misir piramidalary, Hatay diwary, Panama kanaly, Colorado jülgesi, tertip babatda da hersi dürli orunlarda bolupdyr. Mugallim umumy pikir jemlemek üçin talipleň ýazgylaryny ýygnap başlanyny bir talip gyzyň hini ýazyp bolmanlygyny görüpdir. Belki sana kömek edersip mugallim dillenipdir. Ýoldaş mugallim, dünýäň ajaýyplygy kän. Ýöne şolaň arasyndan has ajaýybyny saýlap otýarum. Şu sözümü ýazsam, pikirimi jemleýän diýip mugallimden haýyş edipdir. Soňra mugallim ondan ýazan zatlaryny okumagy sorapdyr. Talip gyz bir salym ikirjiňden duran soň, men pikirime görä, dünýäň 7 ajaýyplygy görmek, eşitmek, galtaşmak, tagam duýup bilmek, duýmak, gülmek we söýmek diýip jogap beripdir. Oku otagyna ümsümlik aralaşypdyr. Hatta o wagt halyň üstüne gaçan iňňän sesinem eşitip boljak ekeni. Talipleň hiç biri bu pikiri inkar etmändir. Gyz sözüni dowam edipdir. Biz bu zatlaň ählisini özümizde bilip ýöremissoň, olary innik edemissoň gymmatyny duýmaýas. Aslynda welin ähli 7 ajaýyplyk şolardyr. Çünki bulary el bilen gurup bolmaz, pul bilen satyn alyp bolmaz diýipdir. Doğrudan dünýäň ajaýyplygy kän. Görmek, görüp bilmek, ukybynyň ilkinji ornuna goýulmagan dogry pikir. Göz berilen soň görmegi başarmaly. Gowzatlar görmegi başarmaly. Göz berilen soň görmeseň aýyp boljak ýaly. Ýogsam göz açyklygyny hiç zady görmän, gözü batyllygyny geljek görýän adamlaram bar ahry. Bar bolsa görkezin. Hudaýa ananmaýan mugallimlaryň biri sınıf otagyna giripdir. Okuwçylar, siz şu kitaby gözüňiz bilen görýäňizmi? diýip sorapdyr. Okuwçylar, "Howa, görýäs" diýip jogap beripdirler. Ol, "Görýän bolsaňyz, bu şoň hakykatdan hem bardygyny aňladýar" diýipdir. Siz şu suratlary gözüňiz bilen görýäňizmi diýip diwardaky suratlary elini tutupdyr. Howa, görýäs diýip jogap beripdirler. Ol, "Görýän bolsaňyz, bu şonuň hakykatdan hem bardygyny aňladýar" diýipdir. Soňra okuwçylar, "Siz Hudaýy gözüňiz bilen görýäňizmi?" diýipdir. Olar, "Toba, ýok, görünjek" diýipdirler. O mugallim, "Görünmeýän bolsa, bu oň ýokdugyny aňladýar" diýipdir. Şo wagt sınıfdaky okuwçylaryň biri ör turup, "Okuwçylar, siz şu mugallimyň akylyny gözüňiz bilen görýäňizmi?" diýip sorapdyr. Okuwçylar, "Ýok, görünjek" diýipdirler. "Görünmeýän bolsa, bu onuň ýokdugyny aňladýar" diýip ol okuwçy jogap beripdir. Her bir zadyň hakykatlygyny, bardygyny ýa-da ýokdugyny bize görünýänligi ýa-da görünmeýänligi bilen kesgitlemek ýalňyş düşünje. Köne riwayatlary görä, alymyň soňuna çykanlaryny öýdýän ýaş ýeleňden biri görünýän hem görünmeýän zatlaryň jedelini edip, uly pirlere de muşaqqat bolup otyrmuş. Bar bolsa görkezin, subut ediň diýip öz ýenini tutup oturupdyr. Ahir oň bu kejirligine çydamadyk pirleň biri ýanky oglanyň ýüzüne şarpyk çalyp mazaly awunurupdyr. "Tagsyr edýäniňiz näme? Ýüzüm awap agyryp dur" diýip oglan aňk-taňk bolupdyr. "Mene sen ýüzüňde agyr görmek" diýip pir aýdypdyr. "Ine şu uran ýeriňiz agyrýar" diýip ýigit ýanagyny görkezipdir. Pir oňa, "Ýok, sen maňa agyrýan ýeriňi dälle, agyrýyny görkez" ananaýyn diýipdir. Şondan soň oglan bardygyny duýup bolýan
her bir zadyň görkezmek ýa-da görmek arkaly suud edilmeýändigine de düşünüpdir. Dostluk. Berge watan adamlaryň biri gurply ýaşaýan dostunyň kapysyny kakypdyr. Falan kişi şunça mukdarda bergim bar. Üldüşmäge kömek etmeseň tey ýagdaýym ýok diýipdir. Dosty öýüne giripdir. Hemde dilen mukdardaky puly ýollaşyna uzatypdyr. Muny ýygyna gaýtarmagyň hökman näligini öz çağalarynyň aradasy bilen bolmagyna ýagdadypdyr. Dosty hoşarlyk bildirip ýygyna dolanypdyr. Barjamly adam öýüne giripdir. Hemde uly sesi bilen müňürüp ağlamaga başlapdyr. Aýaly adamsyny köşeşdirmäge çalışypdyr. Bereniňe gynanýan bolsaň, ýagdaýym ýok diýäýmeli ekeniň. Ýa-da bolonjasy şu diýip azrak beräýmeli ekeniň. Näme üçin uly sesiň bilen ağlaýan diýipdir. Ol adam, dostuma beren pulumy barjygan gynanama. Ýöne şu günleri düşmedinden öň näme üçin oň halyndan habar almadygymy ökünýän. Şoň üçin ağlaýan diýipdir. Itlere mahsus häsiýet. Adamlaryň biri tanymal akyllary, abraýly piri öýüne ziýapata çagyrypdyr. Akyllar olan kapysyna ýetip berenne öý ýeti daş çykypdyr da, hormatly pirimiz, bugün sizi hizzetlere hiç ýüdümüz ýokdur. Soň bir gün gaýtadan çakylyk ýollar diýipdir. Pir hiç tat bolmadyk ýaly ýygyna dolanypdyr. Öýüne gelip ornaşanmadyna ýanky adam piri ýene öýüne çagyrypdyr. Naharyň taýin bolanlygyny gelibermeligini aýdypdyr. Pir bu gezegem oň haýyşyny bitiripdir. Ziýapata uğrapdyr. Ýöne ýene de öňkü ýagdaý gaýtalanypdyr. Her gezek çagyrylan öýe ýetip berenne öý eýesi eniz taýin näligini mälim edip akyllary ýygyna gaýtaryp durupdyr. Bu ýagdaý 4 gezek gaýtalanypdyr. Pir bolsa öýüne gidip çagyrylsa gelip durupdyr. Ahiri öý eýesi pire ýüzlenip, hormatly pir, aperin saňa. Şeýtmek bilen sen sabyr takadyňy, öz häsiýetleňe durnuklulygyňy synamak istedim. Tügeleme siz ören beýik adam ekeniňiz diýip ilki ötünç sorapdyr. Soňra bolsa piri öwmäge durupdyr. Pir bu sözleri gabagyna gallyrman, yerden nazaryny sowman nurşuny. Itlere mahsus häsiýetiň barlygy üçin meni öwüp oturman. Çağırlanına gelip kovlanına gitmek itlere laýykkylykdyr. Adama mahsus däldir diýipdir. Ýaşaýyşyň gymmaty. Dawud peýgamber bir gowaga giripdir. Gowagyň iç ýüzünde bir adamyň mazary bolup, oň baş ucundaky taxtada şeýle ýazgylar bar eken. Men jahanyň iklimlaryny soran hökümdar. 1000 ýyl ömür sürdüm. 1000 sany düşmany ýeňlişe seze war etdim. 1000 sany nowjuwan gyz bilen durmuş gurdum. Ahir soňunda bir döwüm çörege günüm galdy. Sebet dirhemleri, tebitleri ýolladym. Bir tegelek çörek tapyp bilmedim. Çuwal gowherleri, uzaklary ýolladym. Bir tegelek çörek tapyp bilmedim. Gowherleri uňneýin owratdym. Çöreň ornuny tutmady. Ahiri şu ýerde jan berdim. Kimiň saçagyna bir döwüm çöregi bar bolsa, ýyly abadan, ojagy abat bolsa, şundan soňra ýer ýüzünde özünden baý kimdir bir bardyr öýdýän bolsa, ol ýaşaýyşyň gymmatyny başga ýerden gözleýän betbagyt adamdyr. Mihman parazlyk.
Bir adam sarwa araplanqyda mihmançylyga düşläpdir. Sarwalar bu mihmany uly hormat bilen garşylapdyrlar. Attan düşenni ayagyny ýere degirmän, yumşak körpençäň üstüne oturdupdyrlar. Ellerine mylaýym suw akydyp, göwün küýsen zadyny getirip beripdirler. Mihman bu ýerde bir näçe gün bolandan soňra öýüne dolanmakçy bolupdyr. Ýöne gelenine güler ýüz beren adamdan hiç biri muňa goşuny daňyşmaga, atyna ýükleşmäge kömege gelmändir. Gaýta garada bir zatdan öýkeli ýaly bolup kese wagty oturmuşyndyr. Mihman olaň bu bolşuna geň alypdyr. Özüni müýünli duýup bu sowuklygyň sebäbini sorapdyr. Sarwalar, kim bize mihman bolsa, biz onu uly şahatlyk buýsanç bilen garşalýas. Bu biz üçin mertebe. Biz gidýänlere däl, gelýänlere, bu ýerde bolýanlara güler ýüz bilen makyas. Gidýäne gülüp bakmak, on gitmegine begenmek ýaly bir zatdyr diýipdirler. Hawul Anmar'ın Tevrat'tan göçürüp alan cümleleri. Ey adam malası! Men hükmürwanlygym dowam edýärken, hökümi zorlardan howatyr etmegin. Men hükmürwanlygym bolsa, hiç wagt soňlanýan däldir. Ey adam malası! Hazynalam dolup durqa, arsgalyň darlygyndan zeýrenmegin. Men hazynalam bolsa, hiç wagt tükenýän däldir. Ey adam malası! Menden özgölere ýüregiňi berme. Sen üçin men mardyryn. Meni gözleseň, men taparsyň. Menden özgölere ýüregiňi berseň, men senden geçerim. Ähli haýram senden geçer. Ey adam malası! Seni öz awadatym üçin yaratdym. Sen bugünüňi oýnap geçirme. Ömrüňe ýeterlik arsgalyňy bölüp berdim. Özüňi ardurja kösäp ýörme. Artyk üçin tama etme. Az bolar öýdüp gaýga batma. Sen men berendemme razy bolsaň, süňüňem, köňlüňem injalyk tapar. Berendemme razy bolsaň, berekediňi artykmas bererin. Dergähimde abraýly adam bolarsyň. Berendemme närda bolsaň, kanagat etmeseň, dünýäni başyňa musallat ederin. Olar sen depäňde, uğry ýerde depirjikleýän ýaban haýwanlar dek oýun örköder. Kösenersiň, örtenersiň. Barbyr men ýazanymdan başga zady gazanyp bilmersiň. Meňem gözümden düşersiň. Ey adam malası! 7 gat asmany, 7 gat zemini yaratdym. Olar yaratmak meni birjigem ýadatmady. Yer onsoň sana ýetirjek bir dögüm çöregim maňa kyn düşürýärmi? Ey adam malası! Yaradanlaryň arasynda iň edizi sensiň. Sana bolan söýgüýümiň hatyrasyna meni çyndan söý. Ahlas we awadat et. Ey adam malası! Ertiriň arsgyny şuň almaga howlugymy? Menem senden ertiriň amalyny şu gün talap edem o ahry. Men buyrugumdan boyun towlanlary unudamak, diýenime kulak asanlary nenen ýatdan çykaraýyn. Men ähli zady başarýan, ähli zady öz erkim, hökümüm bilen gurşap alanlaryn. Meni ýatly we dünýä aradasyny gaýg etme. Men bir özümiň berjek zatlam sana ýeterlik bolar. Daragt. Köp wagtdan bäri ösüp oturan äpet alma daragty bardy. Bir körpeje çağa bu daragtyň aşagyny oýnap, gününi gyzykly geçirýärdi. Şahalaryndan aslaşýardy, miwesinden ýärdi. Soňra oň saýasyna uqa batýardy. Ol bu daragty gowurýardy. Daragtam oň bilen oýnamagy halaýardy.
ay günler aylanny. Körpeje ulolly. Inne ol bu daragtyň daş töwereginde oýnamasyny betedipdi. Bir gün ol bir alada batyp daragtyň ýanyna geldi. Darag onu meherli garşylady. Gel körpeje, men bilen oýnasana. Ol yüz salyp jogap berdi. Indi sen bilen oýnar ýaly men çaga däl. Men indi başga oýunlar oýnasym gelýär. Şonu satyn almak üçin maňa az uluk pul gerek. Darag ustol dillenni. Wah mende pul ýokda. Ýöne sen men ähli meýwelemi satyp şo mukdardaky puly gazanyp bilersiň. Bir çykalgan tapylanyny oglan şeýle bir begenni. Oň şaatlan ýanyny görüp darag tam begenjinden silkinni. Oglan daragtyň saýasyndan aslaşyp meýwelerini birin çöpledi. Şondan soň esli wagtla oglan ara bermedi. Bir näçe wagtdan soň ol ýene daragtyň ýanyna dolandy. Ýöne inni ol oglan näle dayanykly ýigitdi. Darag on gaýdyp gelenni şeýle bir begenni depesi gök ýeredi. Gel körpeje, men bilen oýnasana. Ýöne ýigidiň sesi gahar gatşykly çykdy. Ýene sen ýanyňda oýnar ýaly men oglany şok däl ahyry. Öýli işikli çaga çuwaly boldum. Borjum artdy. Olar sygdyrar ýaly öý ojak gerek. Sen maňa kömek edip bilermiň? Diýdi. Darag ýene gussa batdy. Nefsim agyrýar. Ýöne ähli sahalammy pudorlap alsaň, şondan bir öýjaga da urnup bilerdiň diýdi. Ýigit bu daragtyň ähli sahatyny pudorlady. Daragty taşlap bitdi. Ol begenni. Onu begendirip bilenni üçin darag tam begenni. Darag ýigitdäki şol şaatlyk alamatlaryny ýatlap, gözüňe getirip epesli wagtlar özüni bagtyar saýdy. Soňra o wagty bilen gara bermän soň ýene gynanyp gussa batyp başlady. Assugun biridi. Ýigit ýene daragtyň ýanyna geldi. Ol üren ýadowdy. Ýaşam duruşup başlapdyr. Din almak üçin gämil gezelenje gidesim gelýär. Sen maňa gämi tapyp bilermiň diýip ýigit dillenni. Darag oňa kökümi goýdy, göwräm al. Şondan gämi ýatanyp bilersiň. O gämi bilenem islen ýerine aşyp bilersiň. Arzuňa ýetersiň diýdi. Ýaşy bir çene baran kişi daragtyň aýdysy ýaly etdi. Ýatan gämisi bilen uzak ýerleri siýahata ugrady. Uzak aýralykdan bir näçe ýyllardan soňra ol ýene daragtyň ýanyna gaýdyp geldi. Ýöne darag öňürçi dillenni. Ey eziz ogul, gynansamam sana hödürler ýaly almam ýokdur. Onu alad etme diýip ol adam dillenni. Onu ýer ýaly diýişim ýokny. Aslaşyp oýnar ýaly, saýalar ýaly, şahalammam galmady diýip darag özü müýnli ýaly dillenni. Menin halis garrapdyryn. Näiller bir işedere ısgynymam galmady diýip ol adamam ýüzüni aşağı saldy. Darag toňa gönläp aýtsam menne sana bererlik hiç zat galmady. Bir berip biljek zadym şüýrep başlan köklem diýdi. Hem ağlamağa başlady. Ojolon kişi daragta bakyp, men ýekeje isleýän zadym bar. Olum dinjim almak. Bu geçen ýyllar men şeýle bir surnukdurdy diýdi. Garry daragtyň kökü dinj almak üçin iň laýyk ýerdir. Gel şu ýerde dinj al diýip darag oňa garady. Oja kişi garry daragtyň köküne ýaplanyp uqa batdy. Garry darag muňa monça boldy. Begenjinden ýaňa gözleriniň owasy ýaşdan boldy. Siz şu daragtyň kimdigini bilýäňizmi? Ol siziň ata eneňiz.
ata eneler özleriniň tutuş ömrüni, ähli wagtyny, özlerine bar bolan ähli zatlary insan husna çenni size vermäge taýýar. Muň öwüzüne siziň barja begenjiňiz yeterlikdir. Ata eneňiziň qadryny bilin. Sadaka. Qadim döwürlerde biz ýaly bir adam bolupdyr. Dogry, ol bize garanda has akyllydyr. Ýöne edýän hereketleri biziňkä çalymdaş bolan soň özümiz ýaly biri gözüňe gelýär. Ol ýeten ýitiren zadyny, azaşan malyny her gezek Hudaýyň ýoluna sadaka aýdar ekeni. Günler aşyp, nesibesi dartyp, ýene de şol adyny tapaýsa, gözünniki oturan zady alyna gelen ýaly guwanara garba balar ekeni. Ana onu soň bir gün bübenden kazasy dolýar. Perişteler onu alıp gidip cennetin kapısından jykladylar. Ine şu cennet deyip onun bäri garasından bir küncünü görkezýärler. Ol adam cennetin garasyny görende monça bolýar. Tamakinlik bilen aňyrlaryna göz aýlaýar. Şo pursat perişteler onu dowdaga ýürep başlaýarlar. O benne rejen gowy däldigini duýýar. Saklanyň, meni nire alyp barýaňyz? Men Hudaýyň ýoluna günne aşa sadaka edýärdim. Heýem şolaň sogaby bilen jennetiň töründen orun tapyp bilmenmi diýip soraýar. Perişteler oňa: "Howa, sen öz ýitiren zadyny, ýitiren hakyny Hudaýyň ýoluna sadaka edýärdiň. Soňan tapan wagtyň onu ýyzyn alýardyň. Entegem Allah Taala saňa geçirimlilik etdi. Şoňa görä-de biz aýdan sadakalaň üçine jennetiň kapysyndan jyklatdyk. Sonra olar ýyzyna alanyň üçinem seni ýyzyna dowdaga alyp barýar" diýipdirler. Takwalyk we betgumanlyk. Qadim döwürde ýaşan bir hökümdaryň iki tane ýagşy kılykly weziri bolupdyr diýilýär. Olaň biri özüni ibadat borçlaryny kimsiz bitirmäge, adat bolan haram keyiplerden gaýry durmaga wördiş eden ibadatgon takwa benneken. Ýöne paşany gyzyklandyrýan meseleň üstünde beýleki wezir bilen özara oňşup bilmän, bir pikire gelmän, paşaň kömlüne agram salar ekenler. Paşa bulan çapraz pikirlerinden ýaňa şeýle bir bizar bolupdyr. Ýöne olaň birini aýryp, ornuny başga birini getirer ýaly münasibi tapyp bilmän soň şol közenip ýörüpdir. Ahyry olaň birini aýryp, dinme hakdaky pikir kellesine gelipdir. Has danasyny saýlamak üçin ýürüýti öýüň içinde bir bu kolga ýer taýinladyp, bir anamdar adamyň şo ýere öňürtü giyirip gizlenmegini hemde iki weziri şol öýde tutsak edenine olaň ähli sözlerini birin ýat beklemegi tabşyrypdyr. Sonra iki weziri tutsak edip şol öýe gabadypdyr. Igiçke eberer ýaly gözükden maşga ýerini näkän bekledipdir. Olar bir günler bir-birege habar gatman gürleşmän oturupdyrlar. Garaňky madaly gatlyşanyna takwa däl wezir ýollaşyny ýeri bu bela niçige eken, näme pikir edýän diýipdir. Takwa wezir bu da bir kısmatdyr. Takdira anany oturan nursypdyr. Onu beýleksi mene özümi ören bir rahat duýan. Yer biz bu ýere nähili günä üçin atyllyk diýip öz närazylygyny ýaňsytypdyr. Ýagdaýyndanam, ýalgydyndanam nägile bolupdyr. Öz borcumy bir kimsiz ýerine ýetirsemem, täwlik goýberýän ýerlem bardyr. Belki bu syna şol täwliklerin günäsini ýuwup aýyrmak üçindir diýip takwa wezir dillenipdir. Beýleki wezir mene bu ýagdaýy hökümdaryň ýanyna abry mertebäme göz dikýän planyň içi garalygyndan görýän. Muny diňe şol gurnandyr diýipdir. Şo wagt gözü açylypdyr. Hemde bir adam olary bir tegelek çöregi uzatypdyr.
takwa wedir yollaşını al iyi deyipdir. Emma ol, ay yok, meni ayıp bilecekler. Birden avatılan olaymasın deyip, yüzün terfe vurupdur. Mene öz payımı iymekçi deyip, takwa wedir aytıpdır. Her bir ýagdaýymda, her bir işimde Hudaýa bil baglayan. Ähli erkimi ol pek perwerdigara bagyşlayan. Nämetse qaýyldyr nipdir. Hemde çöregi iki bölüp, ýarsyny öz alypdyr. Takwa wedir ilnäk çöregiň içinden ýakutdan ýasalan nipis gaş tapypdyr. Ertesi gün olary ýene bir tegelek çörek getirilipdir. Onu ikiye bölüpdir. Takwa wedir öz paýynyň içinden ýene bir gaş tapypdyr. Üçüncü gün hem şeýle bolupdyr. Dördüncü gün bu ikisini zindandan boşaltypdyrlar. Padşah ýürüýte tapşyrylan adamdan ol ikisiniň tutsaglykdan näme gep gurrun edenligini sorapdyr. Ol ähli zady bolşy gurrun beripdir. Hemde wedirden ikisem bu gurrunlary tasdiklapdyr. Takwa wedir gaşlary çykaryp, men bu zatlary özümiň çörek paýymdan tapdym. Özgäň netibesini paýyny dörjülemäge bolsa, men gaýratym çatmady. O ýerden näme çykanlygyndan habarym ýok diýipdir. Padşah, Allah bu zatlary senden özgelere rowa görmändir. Ähli işini bir hakka tapşyrandyň, ýalňy çoňa bil baglandyň üçin ol bu zatlary sana miýetler etdi. O çörekliň içinde bulardan başga gaş bolmaly. Men şeýtmek bilen siziň özüňiz hakdaky pikiriňizi bilmek, sinamagy istedim. Yollaşyň hakda aýtsak, waswaslyk onu halis ýegbarlatypdyr. Köňül şuňlugyna ornan görüpligi zerarly, pek kişileri töhmet atdy. Özüne ýa göz bilen garalýan röýtdi. Çörekleri awy atylan röýdi, münkurlyga gitdi. Baýlygyna bolan nebiki urlugy möwjürdi. Sen bolsa, nämeler boljagy näbellisin çäresini ala dedip, gaýga watanyňdan öz ruhuňa rahatlyk bermegi ileri tutdyň. Ähli işiň çäresini çözgüdün tapmagy perwerdigärine tapşyrdyň. Özgöden aýp agtarman, günäni özüňden gözlediň. Allah biziň towgadymyzy sana bermegi eý gördi. Sen bize has münasipdyňy mälim etdi diýipdir. Soňra ýagşysyny özüne wedir edip çäklenipdir. Yollaşyny bolsa wezipesinden boşatypdyr. Doňuz we ýolbars. Rowaýatlara görä, bir doňuz ýolbarsa men bilen başa-baş söwüşe çykdypdyr. Ýolbars oňa: "Sen men deňim däl. Eger senden maňa zeper ýetse, men üçin uly bir ýabraýlyk bolar. Eger seni öldürsem, doňuz öldürdigim bolar. Muň üçin artykmas abraý hem ziyada şöhrat kazanmaryn. Meni öldürmäge bolsa, sen diýişiň ötmez" diýipdir. Onu doňuz: "Men bilen başa-baş söwüşe çykmasaň, beýleki ýyrtyjylaň arasynda ýolbars menden korkdy" diýip gep ýaýradaryn diýipdir. Ýolbars: "Sen ganyny döküp, rahatlygymy ýitirenimden yalan sözüňe çydam edip gezenim, has ýeňil düşer" diýip jogap beripdir. Behwide çekýän ýitgiler. Rowaýatlara görä, çöl içinde eşegi, iti we horozy bolan bir pukara bende ýaşaýan eken. Horoz olary ertir namazyna oýarsa, iti olary gorapdyr. Eşegi bilen bolsa, çadyrlaryna odun, suw hemde goş golanlaryny daşapdyr. Bir gün tilki gelip, olan horozyny alyp gidipdir. Öýdäkiler muňa gynanypdyr. Ýöne, öý ýesi ýaşy adam bolansoň, behbit bolsun diýipdir. Soň bir gün möjük gelip, eşeginiň garnyny ýaryp öldüripdir.
Öýdäkiler muňa ýene qyynanypdyrlar. Emma öýesi ýene de behwit bolsun diýipdir. Şondan asalym soňra olaň item bir kesel tapynyp ölüpdir. Öýdäkiler muňa öňkülerinden beter qyynanypdyrlar. Öýesi bolsa behwit bolsun. Hudaý etse ýönelge diýenlerdir. Aňarsyna hükman gizlin hikmet behwit ýatanlar diýipdir. Bir gün ýerden turup görseler, goňşularynyň öýü ýykan ýumran, howullar taýlanan, mallary sürlen, barça adam ýesir edilip edilen eken. Garapçylar ýanky garybyň öýüne ite goşa gözi düşmän soňlar, o ýerde adam ýaşaýanlar öýtmändirler. Şeýdibem amany alypdyrlar. Jomartlyk. Abul Hayvar bilen tanalýan bir adam öz kowmundan bolan bir näçe kişi bilen Hatem Taýyň mazarynyň gapdaryndan geçip barýan eken. Ol ýollaşlaryna ýüzlenip, "Gelin, Hatem Taýyň kuburunyň ýanyna düşläliň. Eşdisime görä, ol merhumam bolsa, şu ýerde düşlän adamy mihman alýamyşyn" diýipdir. Olar şu ýerde düşläpdirler. Abul Hayvari Hatamyň mazaryna bakyp, "Ey eşek atasy, mihmanlaryňy hezzetli. Ey eşek atasy, mihmanlaryňy hödür edi ahir" diýip ýaňsylap üstünden gülmäge başlapdyr. Soň olar ýatypdyrlar bolyn. Abul Hayvari düş görüpdir. Düşünni kimdir biri oňa, "Ey Abul Hayvari, sen ne beýle zalim söýgünjüň adam ekeniň. Sen güňläp ýatan mazardan hezze disle, dostuňam alyp geldiň. Biz iň gowy maly saýlap, mihmanlarymyzy söwüş edersiýämişin." Orkudan ýaňa tiskinip oýanan Abul Hayvari gözüni oňat açyp seretse, düýesi däwşenekläp, jan howluny bagyryp ýatyrmyşyn. Ol uly ses bilen "Hay ýetişe görüň" diýip ýerinden galypdyr. Düýesi bolsa aýagyny kakyp, tizden tiz damagy çalnaýmasa haram öljek dönmüş. Onu destine soýupdyrlar. Hemde uzyn ýyjany etkil naharyp geçiripdirler. Daňa garandan soň ýola düşüpdirler. Ýollaşlarynyň ýagdaýy ýagşam bolsa, Abul Haywarynyň keýpi ýok eken. Ol dünkü hereketine hemde agşamky wakalara hayran bolup, oýlanmalar deňdine çümüpdir. Olar çeýdip barýakalar, birden özlerini tarap gelýän ýolagçyny görüpdirler. Ol ýolagçy bulan saklanmagyny haýyş edip gıýgyryp gelýän eken. Sakka durup seretseler, ol Hatem Taýyň ogly Ady eken. Oň ýanyna ýene bir iner hemde ýyzyna tirkelen maýa bar eken. Ady bulara garap, "Ötün akşam kakamdan mihman almagyny soran sizmi?" diýipdir. Bular "Howa" diýip geň aljylyk bilen jogap beripdirler. Ady olara bakyp, "Akşam düýüşime kakam girdi. O maňa men Abul Haywarynyň düýesini soýup, olary hezzetledim. Şoň deregine şu düýäni eltip ber" diýdi. "Şonu bermäge geldim" diýip gapdary bilen tirkäp getiren daýaw inerini hemde maýasyny Abul Hayvara goşurypdyr. Hem ýyzyna dolanypdyr. Olar bu bolýan hadisalara akyl ýetirip bilmändirler. Soňra bu waka ýyl içine ýaýrapdyr. Hatamyň ogly Adyň eden işini öwüp, ören köp şahyrlar goşgy ýazypdyrlar. Şolaň ýerine bolsa, Hatem Taýy ýatlap, ol edil dirkä edişi ýaly, kabrynyň ýanyna düşlänleri de mihman ally, hormat bilen hezzetläp, beýle zady hiç kim duşmanny entek diýilýär. Merteben tagamy. Ötün padşahlaryň biriniň edepli hem ýuwaş pili bar eken. Bir gün oň üçin tokoýda gezip ýören ýabany fars pili awlap getiripdirler. Onu terbiýelemek, adamlary öwrenişdirmek, çeýislere başartmandyr.
Kelle döwenlerinden soňra ýanky ýabany pili edepli pilin ýanyna goşup durlar. Şeýdilse, iň bolmanyna şu pil bilen öwrenişer. Oň häsiýetine ýere röýdüp durlar. Emma pilin diýen etmezligi, wagşylygy köpelmese kemelmändir. Onsoň edepli pil ýabany pile. Sen agar jenaýet etdiň. Özüňi ziyan zelele soktuň. Egerde sen özüňe nähili ýagşylyk ediljekdigini bilsediň, beýle hereket etmezdiň diýipdir. Ýabany pil oňa maňa nähili ýagşylyk etjek bolýarlar diýip sorapdyr. Edepli pil iýmitiň otuň owy bolar, içýän suwuň süýji bolar. Bedeniňi we ýaşaýan ýerini her gün arastarap durarlar. Seni gorap, iýdegläp saklajak ýürüýte hyzmatkärler bellerler. Ýylyň belli günlerini agar mehelläni üýşürerler. Seni bolsa altyn ýüpekler bilen bedäp, öňüňden dep sanaç kakyp, söz şowkun edip, uly-ýylyň ortasyndan ýörederler. Seni görüp, paçşaň hemde ýylgynyň göwüni göterler, şatlanar diýipdir. Ýabany pil. Men sen bu sözlerini sinap görürün. Häzir bolsa özümiň göjek gylyklamyň ählisini taşlaýan diýipdir. Edepli pil. Munyň makul gep. Inni seni silarlar, taqdim ederler. Bolçulukda gezersin. Hyzmat ederler diýipdir. Şol aýdylýan dabary güni gelipdir. Ýabany pilin üstüne ýüpek düşär. Arkasyna bir tagty mäken berkidipdirler. Eline yarak bolan haýwatly söwüşçüleň biri oň üstüne münüpdir. Egini sowutly adamlaň biri eline çeňe galyp pilin boýnuna oturupdyr. Pilin tumşugyna da sowut geýdiripdirler. Sowut geýnen seyislerem elleri bilen pilin iki gyýagyndan tutupdyrlar. Ony şeýle röwüşde uly-ýylyň ortasyndan ýöredipdirler. Dabara tamamlanan soň ýabany pil ýatagyna dolanypdyr. Hemde edepli pile gara. Men sen aýdan zatlaň hakdygyny sinap gördüm. Ýöne senden käbir zatlary anyklap bilmek isleýän. Aýsana, men arkama basylan goşlar nämedi diýipdir. Ol taht we şol ýerdäki adamlar hem gurallar diýipdir. Tumşugyň öňüne tutan ýapynjalary. İki gyýagymdan tutup durandar. Boynumda oturan. Olar nämäni aňladýar diýipdir. Edepli pil. Tumşuňa ýapylan zada demir sowut. Çünki şeý dip sewuşa çykylýar. İki gyýagyndan tutýanlar seni ýola gönüp durýar. Boynunda oturan adam bolsa, çeňek sallap seni sewuşa sary öňe iýberýär diýipdir. Ýabany pil. Ezzet hormat edip, adamı tariplap, labasymy zinatlap, ýol görkezýän adamlary öňümden ýöredip, şöhratymy dabaralandyryp, taqdim bilen bakışlary, bu zatlaň köpsini men mätäçligim hem ýok, islegim hem diýipdir. Ondan gelýän haýyr şeriň, peýda hem ziýanyň ornuny dolup bilen o. Men her etmeli, hesip etmeli, bu ýerden janymy halas etmeli. Erkinligiň tagamyny datmadyk. Oň lezzetini düşünmez hem ilmidama özgölüň pikirini ulu bolup ýaşar. Mertligiň mertebedigine akyl ýetirmedik. Garny dok bolsa da mertebesi pes bolup ýaşar diýipdir. Bu gurrunlardan soň edepli pilin göz açylan ýaly bolupdyr. Hemde olam ýabany pil bilen gaçmaklygyň alazyny gözläpdir. Ahyram burunlaryna ýel düşen ýaly bolup däldige salypdyrlar. Dälren pilin bolsa soňra haýyr bermeýänligini pilwanlar ýaňdy diýarlar. Şeý dip olar halas bolupdyr. Erkinlik we mertebe bolsa binnilikden üstün gelipdir.
şınay erinle gamay, gele gel gamay, gele gel gamay, gele gel gamay. Yukarıdağı taşı eredir demir. Balvune ter yiğitliğin mevsimi, gel ha mevsimi. Alemler kim bolup edip tapmardır. They do